Esenlikler yurttaşlar, hoş geldin. Eserlikler yurttaşlar, hoş buldum. Ya, e, Filosofi, şöyle yurttaşlar, Türkmenistan'ın halkını, yani halkını, işte her o mesela tanımana, yani sizleri tanıtmaya devam etken. Şunun şeyleri yapar. Şimdi, 1881'den beri Rus İmperiyası başımızda. Birin yer üstü aylıklarımızı sömürgeliyorlar, insan kaynaklarımızı sömürüyorlar diye yanlışlıkla olma mümkün genosit. Men halkın genosit. Sessiz genosit işledik yerlerler öyle yerli öz hizmetçilerinin üstüyle söyler. Yumuşak bırak. Yani şu çok mesela Rus imperiyasının bizim halkımıza şöyle ezip hukuklu hakimiyeti üstünde oturduk. Türkmen'e gırdırıp nemesi var da siyaset var yani. Bizim geopolitik e, duruşumuz var. Otur. Türkmenistan yerleşen yeri İstanbul'un üstesine denemesi. Yani kaç maliye üstü aylıklar var. Bunu sömürme için hem işletmeli. Gözülen görülende yara uyucu bilen alda uyucu bilen kork girdiler yurdun içine. Basıp aldılar. Topraklarını elimizden aldılar. Ola bir şimdi halkın öz var da yani. Halka ne edip hükmetmeli. Taştan ana kult problemlerini üstüyle ne edip hükmetmeli. Onun için halkın beynisini elinde saklamak. Özüne gerek olan forma arada var. O Sovyet Rusya adam yetiştirdiler. Yani şu kas içine girmek için yetiştirilen adam neme başlar ya neme başlar. Adam bulup kaldı mı yaman kurdu, öldü mü şu hakkında var. Öz halkımız bilen bilgilerimizi görünmez, eşitlenmez, kirlenenler var. Öğrenirler. Sonra paylaştık. Bugün kardeşim de gözüm vardı. Onun üstünde doldu ayağım. Halkımıza. Özümü tanımana bir mümkünçülük. Emmedelim. Alacağım. Üstüne verelim. Sağ olun. Yine arada saparandaydı. Nemedeydi, ne Berdimuhamed'e vardı, Berdimuhamed'ler vardı, Berdimuhamed'e Kur'anolu vardı. O adamlar keseldiydi. Yani Hı. bir narsistiydi. Adamlar keseldiydi. Indi bu Berdimuhamed'e diyen adamın bizim cemiyetten çıkandır adam. Dışarıdan gelmedi bu adam. Ya Mars'tan gelmedi ya dışarıdan başka bir yerden gelmedi. Bizim özümüzün cemiyetimizden çıkan adam bu ve bu adamlar bizden ne atıp çıktılar bunlar cemiyette. Bunlar bir adam neticesinde çıkmalıdır ha. Bu şu ülkenin bu adamın kefeleri, bu adamın bir narsist olması bir neticedir. Yani bunu emele ettiren bir sebepler vardır. Ve bunun sebeplerini bilmek için biz Sovet Soyuzu'na gitmeli oluyoruz. Yine 70 yılın devamında Bolşevikler hakimiyete gelende komünizmi vurmak için bir tane tip adam dörötmeli diyen karara geliyorlar. O da bir Sovet adamı olmalı diye. Şimdi önkü eser var. Önkü eserin nemesinde e, içine önkü eserin içine 13 tane respublika geldi. Orta Asya'nın
5 respublikası, Balçıkanın 3 respublikası, ondan sonra e, Rusya'nın özü, Ukrayna, Belarusya, Moldavya, Rusya, Azerbaycan, e, bunların yani bu her milletli bir e, yapısı vardı Sovet Soyuzu'nun. Ve bu her milletinin bir özünün kültürel yapısı var. Özünün bir dili var. Özünün kaderinden gelen bir tarihi var. Ve bu milletlerin hem tarihini, hem kültürel yapısını, hem dilini öldürerek o adamı dörettiler. Mesela hani bir Sovet adamı döretmek için bir standart bir neme olmalı ortada. Standart bir faktörler olmalı ki o adam Sovet adamı. Onun için o zaman hem o milletlerin tarihini, kulturasını, dilini öldürmeli oluyor. Ve bunu şol nemeleri, kulturasını, dilini, tarihini hemmesini öldürdüler. Mesela kulturasını yerine Sovet tarihi yazdılar. Sovet kulturasını getirdiler. Mesela tarihinin yerine öz tarihteki kahramanlarını, olan vakalarını unutturup Sovet tarihi yazdılar. Manam propagandanın üstü bilen ettiler. Bunların en güçlü yararlarının biri propagandadır ve korkudur. Represiyanın ve propagandanın usulen edildi bu. Dilimizi, bak, bütün neçe milletin dilini yok ettiler, onun yerine üstün olarak bir dil Sovet Rus diline getirdiler. Ve ondan sonra indi nähili bolýar, bunu bu adamı Sovet adamı nädip döretdiler. E, Näme esasında döretdi. Birinçiden korku saldylar. Munça milleti korku salmadan tutup bilmezdiler. Munça halkı elinde güçlü bir şekilde tutmak için birinci bilen korkuyu nurlandılar. Korkuyla nädip saldylar? Represiyaların üstüne. Ya bütün dünya bilýändir. Stalin'in döwründäki represiýalarny, näçe adamlary boş ýöne köýýär. Hiç zat ýok ýere milionlarca adamlar gırlandyr. Ulaklar. O ikincisi nemedir? Bütün nemenin elinden şol milletlerin elinden, yerli baylarının elinden mülkünü almak oldu. Mülkünü alıp onun yerine de kolektivizasyonu getirmek oldu. Ben bütün o kolektivizasiya geçirýän şäherlere mara, onda da näçe adam öldüler. Kulaklar deyip, biz kulakları, şoň biz kulakları nähili adam bilýäs, o düşman ökünde tanaýarsa biz o adamlary. Halbuki olar elinde bir hususy nemesi bolan, yeri bolan bir adamlar. Öndürücü Olaryň gatlar. elinde. Awlaryň elinden şol yerlerini almak üçin bulary düşman elan edip, bularyň elindäki bar nemesini elinden alyp, hökümetin hatalyna geçirip, kolektivizasiýany getirmek üçin etdiler. Ana Galadomorlar, Gazagstandaky, Ukrainadaky Galadomorlar neçe milyonlarca adamy yapay emeli Galadomorlar açlyk bilen kolektivizasiýada gatakaly geçdi. Gatyken milletin gany vardır kolektivizasiýada. Yalan propaganda bilen nemedir? Ine şul esas faktorlarla kolektivizasiýa, korku, yalan propaganda, ondan sonra nemesi vardır bu düşman meselesi vardır. Bu da neme? Watany goramaly we özüňi her zaman, her an, her wagt özüňi gyda etmek zorunda boldun da. Sen her zaman özüňi nähil diýilýär, harjama taýin bolmaly, her zaman ölme taýin bolmaly sen. Aýly watan üçin öljeksin, her näme boluversin sen watanyň bähri üçin
her wagt ölme taýyn bolmaly. Ölme meselesi, vatan üçin ölme meselesi. Hala bugün vatan üçin ölmek diýen bir kavram bardyr, fakat ýalňyş bir kavramdyr. Vatan üçin ökmen ölmeli däldir, vatan üçin ölmek gaty aňsatdyr zat. Ol öň urşlarda bolan zat, bu tema bizim üçin aktual tema däl. Aktual däl bu vatan üçin ölmek. Bu vatan üçin ölmeli, bu vatan üçin ýaşamaly sen. Sen vatan üçin bugün bilgili bolmaly. Vatan üçin sen kän zady öwrenmeli, kän zady edip bilmeli ki sen o watany ýaşa. Bu Hı. vatan üçin ölmek diýen kavram ýok. Bu vatan üçin ýaşamak zorundasyň sen. Ama o wagtlar sen vatan üçin haçan seni öldüýän sen ölmek zorundadyň. Sen iýerlerler urşa. Türkmen hiç uğrunda näçe sanat Türkmen ölküsü. 1881-nji ýyldan bäri hiç uğrunda. Awganda näçe Türkmen öldü. Ikinji Dünya Savaşynda näçe Türkmen öldürdiler. Birinji Dünya Savaşy Awstriýada. Birinji Dünya Savaşy. Hiç uğruna bir neme höküminde adamın yani digeri yok, gadyry yok. Şu ýanak faktorlaryň netijesinde orta bir adam çykýar, bir adam çepi çykýar, Sowet adamy çepi çykýar. Ve bu adamın Sowet adamy, ene Homo soветчикус diýer, amanyň bir demesi var, karakteristikasy var. Muňa şey näme diýilýär muňa? Şu adam tipi, bu adam tipine näme degişli? Meselem şeýle bir adam tipi çykdy ortalara. Munyň bir karakteristikasy bardyr. Şeýle tarif etsek bu adamy, şeýle bir nemeler çykýar orta. Bu adam, bu Sowet adamy nähili adam. Bu adam meselem eden işine farksız garayan bir adam. Dokumenta tanaýansyz bana meselem. Nähili diýilýär? Demesi sany köp bolsun ýöne nemesi hili tes bolsun. Yani hili bilen, kalitesi bilen bir iş eden adam däl-de Sowet adamy. Hiç farksız garaýar, işin hiline edeýin menden gitsin. Şunu neme bilen, howasym bilen edeýin, zat edeýin diýen zat ýok. Sebebi islemeden işleýär bu adam. O zamanlarym o Sowet Soýuzynda da bu konstitusiýada da ýazylan da rahmet zorunludur. İşlemek zorundasın o. Sen özün iş açıp ya başka da etmek senin hakkın yok. Sen de hükümetin işinde işlemek zorundasın. Yine şu zaten Bahir'de aytıp berýär da Andropov'un döwründe sen köçede ýörsem köçeden alıp seni işe goýan mekeller. Sen işlemek zorunda. Bir makina ýanak, bir maşin ýanak işlemek zorunda. Sen hökmany ýagdaýda işlemeli sen. Rahmet çekaymaly. Bu konstitusiýanyň içinde bardy bu da. Şonuň üçin hem insanlar var. Belki de howasy bolmandan soň hani işini söýüp etmän üçin belki farksız garandyrlar işine. Söýüp etmän üçin orta bir işine farksız bolan bir adam çykýar orta. Ondan soň ýene-de bir neme karakteristikalarının biri deme oğurluk etme. İş yerinde Sowet adamı ökmen ýagdaýda oğurluk edendir. Oğurluk edamaly. Sen bir işe ene bal tutan barmagyny ýalar diýen nakyllar ýazýar şu wagtda. Odan sen bir wezipe oturýanmy ökmen ýagdaýda oğurluk edýänmaly sen. Ýa-manyň demeleri bar. Bu oğurluk etmek bu netije sebäpler näme? Manyň bir sebäpleri bar. Bu sebäpleriniň biri Sowet Soýuzynda mydama defisitin içinde ýaşamakdy. İslen wagtynda tap bolana defisitde kandidatlar. Ve aýlygym azdy. Bir esas uly sebäplerinden biri
nemenin olmasızlığı, hususiyetin olması, hususi, şahsına hususi değilim, Şahsi eýetçilik. şahsi eýetçiliğin bolmaması. Şahsi eýetçiliğin bolmaması üçin bu döwletiňki her kim bir karşysız araya döwletiň zadyna. Ya ortak bir zat da. Hiç kim işi yok, hiç kiminin jogapkärçiligini almaýar. Ortak bir zat sever. Ene mesela meniň bir zatym bolsa, men oňa eýe çykaryn, onuň jogapkärçiligini alaryn, benim yerim bolsa da, o dämi? Emma bu ortak bu köp adam bir ýeri ullanjak bolsa, hiç kim onuň jogapkärçiligini almaz. O ýerden hem ogluk ederler. Bu zat neme şu netijeler şeýle bir insanlaryň ganyna işlän ki bu normale dönüşdirdi. Bu ol jemgyýetde, şol Sowet jemgyýetinde bu zatlar normal hasaplanýardy. Sen işlän ýerindäki sadykda çağalaryň naharyny ad berip ogurlamak, baryp bannisada dermanlary ýa başga medikamentlary ogurlamak, mekdepde ýene şoňa meňzeş bar zat ogurlamak, bu şeýle bir demek gitdi normal. Häli bugünne bizim jemgyýetimizde biz her garaşdyrmagda aldyk diýär sözde. Hala bu bizim jemgyýetimizde devam edýär. Normalmy bu? Ogurlamak normalny zat, vezipägende ogurlaýmaly. Bu şeýle bir normallaşdyrdylarmy? Halbuki bu ahlaksyzlyk. Ogurluk bar ýerde ahlak bolup bilermi? Bolup bilmeden. İnisiatiwa almaýar. Sowet adamynyň ýene bir karakteristikalaryndan biri inisiatiwa almaz, jogapkärçilik hem almaz. Gaçar jogapkärçilikden. Biri buyurmaly, soň buyuran etmeli. Ondan soň güýje tapýar. Sen ýokarda biri sana wezipä, senden ýokarda oturan adam sana buyruk berse, sen hökmany ýagdaýda onuň buyrugyny edersin. Sana ahlaksızca bir zat etdirdi, sen şonuň buyrugyny edersin. Sebäbi ýyllar boýy ýanky Sowet Soýuzyny alyp barýan siyasi işiniň netijesinde inşunýanak adam ortağa çykýar. Güýje tapmaz. Senden has güýçli adama sen tabiň bolmak zorunda. O güýçli sebäbi onuň güýçi bar, onuň puly bar. Ol her zat etbilýär. O senden wezipede ýokarda we ol her zat etbilýär. Sen ondan aşakda dursun, o sen her zat etbilýär. Güýje tapmak berde. Onuň güýçi bar, sen o güýçe taparsan. Sowet Soýuzy diýmeliň de şuňa Rus imperiýasy ak başda soň gyzyl boldy, soň Rossiýa boldy. Ýani şol näme? Şimdi 70 ýyl bu tarihte esserdik bilinenden soň esserdik bilinýär. Indi 70 ýylky esseriň nemesine ýazda. Şo 70 ýylyň içinde dören adamlar bilen. Sowet adamynyň prototipi, tipi ýene esserdik bilinýär. Tarihte şonuň üçin esser diýerler. Ondan şu nemeler ortağa çykýar. Ondan ýene bir nemes bardyr, karakteristikasy bardyr, araga gaty ýatkyndyr Sowet adamy. Arak meselesi bardyr, gaty wajyp bir meseledir. Sebäbi bize bu Ruslardan gelen bir nähil diýilýär, bir kesel, bir ölüm sebäbi şeýde bol arakdan atkan pulak bolýar-da. Many insanlary öwrenişdirdiler, getirdiler. Näde öwrenişdirdiler insany? Bu propaganda bilen näme diýilýär, kulturna wypykka diýip şo hatlar propaganda edýärdiler. Azajyk möçberde içenmezsen arak sana peýdalydyr diýip. Kan aýlanşyny neme düzleşdirýär, kanun köpeltýär, ýene şonýanak nemeler bilen propagandalar bilen insanlary az-azdan arak içmäge
çıktılar. Ve bu arak diyanda ağızdan yönü pastayanla içip diyorsam adamı bağımlı ediyor. Zarişim ediyor adamı. Yani yam araksız yaşap bilmeyen bir hale geliyor. Azıcık içen yağdayında da. Ve şol propaganda hali şuurlu reçelli gele oturda şu propaganda. Hali bugün reçelli bizim doktorlarım. Kesellesen bir azıcık içip koyuyorsan diye. İçimdeki mikropları öldürsün diye. Hı. Ya da yine mesela antibiyotikten kanı az olan genellerde demişler ve o işten izlen diye. Kanınız köpek diye. Yanlış mı da? Sen ağaçtan onu içersin. Sen organizma zeliller yaramı. Yalan propaganda bilen insanları ara oturttular. Ve bugün bu Sovet adamı, yani Sovet nemesinin dörüden adamı bugün alkaşır adam. Ve bu arak bizde hala bugün yine bizim milletimize 40 gel oturan arak. Bugün ne sirozunu neliye? Yuğda oturttular alkogolü. Hı. Arasda olmadık ağız suwu var. Ondan sonra iç yanları. On sonra yine var Sovet adamın demesi şüphecidir. Şüphecidir bizim adam. Bizim adamlar. O da anadan neliyendir. Ne için terörist yine düşman var. İçimizde düşman var deyip adamları birbirine düşman et koydular. Ve insanlar yine şun yanak Mehmet'tirler da Sovet sayılında. Yani için yine iyi koptanos yapan adamlar diye de Sovet adamları birbirinin üstüne şikayet edip arıza yadan adamlar. Benim için Hı. bu arıza denediliyede birinin üstüne şikayet edenin aklım seni eyyem demek gelir. Ee, Sana eyyem ayrımçılık ediyorlar. Ya sana kvartira verirler, ya işinde götürürler, hmm, ya da şon yanak nemeleri etkiler ki sen bu da nemçin diye bilinir edilýän zat bu adamların birbirinin arasına ınımsızlığı sokmak için edilýär. Ene ýam gorkuda ýaşaýan we kimi meni bir hareket etmeyin ki meni bir şikayet etmesin diýip şol birbirinin arasına şüpheleni şöyle salýarlar da. Mesela Kögebe sözünde en asasyny satan çağalar var. Yana bir özelliği vardır. Sovet adamının olum şeytanlıktır. Çoğun şeytanlık etip görüşüdür. Hem şeytanlıktır hem birbirini şükürmettir. Ve hele bu bizim her bir günümüzde de devam edip gelip oturuyorlar. Yani daşarı yurtta yine Türkmenler birbirine dolandırıp getiriyorlar ya, Türkmeni dolandırıyor. Türkmeni başka millet dolandıran ama Türkmen öz Türkmenini dolandırıyor. Ve bugün bir Türkmeni iş tap veren vakti bir Türkmen şunun pulunu alıyor. Biliyor şunun kıynyadaydı adam. Biliyor şunun pulu varlığını. Yok şunun pulunu alıyor. indi gözüňiz kestim bolan şol orta bir näme häsiýetli adam çykarýar, näme diýsem. Sagada adam bilen, näme adam, näme at bermeli bolar bu adam. Yani guramaçylykly döredilen, yani bilip edilen, yani bil katlaýyny döredilen o adamlar näçe ýyllaryň dowamında näme diýsem bolar. Ady bardyr, kesin çökkesige dip goýar ýaly. Hawa neme nähili adamlar ya indi sözü motoraýyndan indi diýelim Sovet Soýuzynyň adamy bizden de dosamyza garaşdyrylmagy aldy. Doğru dämi? Garaşdyrylmagy aldygyna 3
diýeli. O Sowet Soýuzy bitdi. Garaşsyzlygy aldyk. Boldy. O öňkü sosializm zat gitdi. Demokratik bir döwlet boldy. Dogrymy? Hem diýmeli ki bu adam ortadan ýok bolmalar. Muny döreden teräri, muny döreden şol institutlar, muny döreden sebäpler ortadan ýok bolanmasy ol gören tip adamam ýok bolmaly, dogry diými? Ýöne emma şol wagtdan beter adam dörede post-sowetçikus adam diýelim ona. Sowet Soýuzynyň soň dören adam post-sowetçikus. Endi häzir soňky 30 ýylyň içindäki adamlary göreli. Öňküden beter adam döredi häzir. Post-sowetçikusdan aslında ben ahlaksyzrak bir zat näme ýüze çykdy diýjek bolýar. Ol homo sowetçikusdan has ahlaksyz, has edet adam döredi. Häzir ol wagtda ýene-de näme diýsen biraz adamlarda ol ahlak değerleri bardy. Belin häzir soňky 33 ýylyň içinde hiç ahlagy bolmaýan, ýöne pulo güýje tapan bir insan. Bunyň sebäpleri nämeden? Näçin beýle boldy? Näçin ortadan gitdi? Sowet Soýuzy ýok, sosializm ýok, garaşsyzlyk bar, demokratiýa bar, cezaraatlygy bar. Näçin bu adam ýöne, näçin ol adamdan beter adam dörediş bar? O garaşsyzlyk diýip dünýäde 3-nji orundamy türmedäki adam sany boýunça. Ha. Türmedeýdik da häzir. Türme bar ne? Dogry dämi? Soňra marda türmeler, bu türmelere näde şol Sowet Soýuzynda döredilen türmeler. Demek ady değişip bilendir. Ady sosializmden demokratiýa geçmiş bolupdylar. Renki değişendir, baýdagyň renki değişendir, ady değişendir. Ýöne ol institutlar, şol adamy döreden institutlar bara. Häzirem dowam edip dur. Häzirem gorky bar, o türmeler Sowet Soýuzynda döredilen türmeler häle bugün bar. Biz dünýäde 4-nji ýerde türmedäki oturan adamlar boýunça. Sany boýunça 4-nji ýerde 35 miň geçýär. 4-nji ýerde. Bazı boýunça adalary, o Amerika, ondan soň nememi ýene bir näme döwletiň ady. Salvador 4-nji ýerde de biz. Şükür. Demek ondan Sowet Soýuzyndan beter häzir gorky nemesi var, politikasy var, karakterli sistema var. Ve öňküden has kän gorky salýarlar insanlara ve bugün nemenin ýerine propagandan nemesine ol Komünistçi partiýanyň ýerine bugün dini pompalaýarlar. Bugün häle ol öňkü propagandan ýerine bugün ýene has neme propaganda ve bugün häle ene Stalin şahsiýet kultu diýer. Häle bu şahsiýet kultu da bolýar. Demokratik bir döwletde nähili şahsiýet kultu bolýar. Etmenen üçin bunyň portretlary ine şahsiýet kultu diýer. Bu prezidentlaryň portretlary hemme ýerde bar. Ömür gitmejek ýanak. Halbuki demokratik bir döwletde näme demokratik döwlet demek näme demek? Saýlanyp bilmek. O üstünde häkimiýetin 4 ýyl 5 ýyl seçilýärmi gitmesi onuň ýerine ýene gelmesi. Değişip durmasy häkimiýetiň we halkyň saýlamasy o häkimiýet. Näçe ýyllar boldy değişen agalar atadan ogla geçip monarkiýa dönüşdi. Demek has beter nemesini saglap oturlar. Öňküden has beter näde oturlar. Ve bugün o post-sowetçikusum ol nemenin
şol Sovet adamynyň bugun has elbet derejesinde çüýremesi bolarýar. Ýok. Ahlaki we etik değerleri öldürüldü bu adamların. Bugün ne edep, ne utanç, ne namus, ne ar, hiç fırzat koymadılar adamda. Şol Sovet Soýuzynyň gelýände insanların duygularını öldürdüler. İnsanları diňe pula, güýje, tapıp yalançy bolmany, aldaçy bolmany ve her bir şerte, her bir ağır şerte adaptasiýa bolmany öwretdiler bu millete. Millet bugün iyi kata adaptasiýa bolýar. Näme üçin ýyllar boýunça bu baskın bir ýönetimiň aşagynda gün görmäni öwrenen bir millet. Şeýle bir zatdan bir eline bir nemalýana, bir tapşgalýan tarahan diýeli öldürjek bolýan bilen tarahan o ýana bir gaçýar, bu ýana bir gaçýar, deşik gözlemäge başlar. İnsanlarym şoňa neçe ýokardan zulüm etdikçe, çok zulüm etdikçe deşik gözler tereket edip mücadele etýär-de. Halbuki bir ol şey diýip ayagy üstüne galyp seni ol tapşyka bilen urjak bolýan tutup ýüzüne uryp saçyndan tutup ýere ataýmaly beli. Ama şeýle bir jahilleşdirilen, şeýle bir bilimsiz boýlan millet bar ki şoňa bile düşünüp bilenler. Bugün adamlaryny şuňky geleli günümizden adamy duýgusy bolmaýan, ahlak we etik değerleri, kymmatlyklary bolmaýan diňe pul we güýje tapyp duran bir adamlar ortalykda. Ve güýç kimin elinde ol ezmek bilen bolýar. Hem narsism bolýan, narsistler nähili elinde güýji, diňe özüni öwdürerler. Her nähili ýol bilen ortada wezipä gelerler. Ondan soň seni aşakdakilerini her bir şekilde ezdirer, seni öldürmeye zorlar, ezdirer, manipülasyon eder. Doğru kesinlik. Vezipe geçen şu. Bu dine vezipe değil. Bu bütün cemiyetin kanuna geçip giden sinip. Fiyonuna sinip giden. Maşgaların içinde ettilerdi. Bunun bir maşgaların içinde alalı bir klasik yapıp bir maşgaların içinde erkek güçlü mü? Yaş vakti erkek güçlü ediya ayalını. Agarradı erkek güçlü maçya bu yadak ayal et başlaya. Duygu yok sebebi aralarında. Öldürülün. Ahlaki, etik değerler yok. Bu ahlak, etik değerler demek duygu demektir. Ne mi demek? Dürüstlük, empatiya, söýgü, merhamet, bunlar hemmesi bir ahlaki değerlere girendir. Yok bunlar da. Öldürülen. Şoň üçin toplumun köpüsi narsist şu. Hayli erkek ve hayli cenanı. Hani için bugün diğerler köpüsini erkekler öňümizde düşenok bilen diňe cenanlar ortada diğerlerine ne için erkekler birinjiden erkekler narkotik bilen bir kırıldılar, bir ruhu öldürdüler. Tamam. Anırdan hem arak gelýär. Biram erkeğin şöyle yapısı vardır. Psihiki, emosyonal ýagdaýda erkek cenana garanda has ejizdir. Bazada gysınan wagt, stres etýän wagtda o arak içýändir. Cenan bu wagtda näme diýýär, aýallar öz aralarında cenarlar gurulmuşyp çykarýandyrlar. Bilam genetik olarak cenan psihiki, emosyonal nemesi yapısı güçlüdür erkeğinden. Bugün erkekler ruhu öldürülen ve nirde o narkotik bilen, alkol bilen, nemede türmede yiyen baskıları bilen, kullukta yiyen baskıları bilen ruhları öldürülen ve yaşar yolda
köplence çıkan zenallardır. Zenallar bugün ekonomik bağımsızlygyny gazanyp elinde pul bolandan soň bu üç zenarlaryň eline geçdi we bugün aktif bolan zenarlardyr, etnikler basýandyr. Bu da näçe, bu da zenan narçistleri. Üç kimin elinde bolsa ejezi basýandyr. Hiç empati ýokdur. Muny düşünmeli berek. Ya bir şekilde bundan çıkmamız gerek. Ova. Näme? Dowam Kırılma diýara türkler. Kırılma noktasy tapyp ulanmak gerekdir. O dowam ediyorum. Yani arasında bir olsa. siz devam edin. Biraz aralar. Indi bizim ortalama halk narsistik berýär. Häsiýetlendirme berýär. Narsist nähil bolýar? Özüm bildim. Yani özüm bildim olar nähil. Şöhrat, şan şöhraty söýýän adam. Özünkiden başga minen ýani kabul edip bilmeýän, ýani tankyda hiç bolmayan, gaşysynda güýçli häkimet bolsun, ýa öz ýaly adam bolsun, ýa hatda zenany bolsun özünden güýçli bolsa, dymman başarýan, haksyzlyga dymman başarýan, ýöne eline güýç geçende aýaly bolsun, ýa-da bir iş ýerde bolsun, ýa bir wizipe işte işleyen olsun, yani asıl yüzünü görkezip, yani nähili diýelim, haksızlyga ezilip çydap garşylyk bermän gelen adam ertek gün eline çemçe geçti diýip wala aýdaly şöyle ýöne kaýsazda, yani bu üç ýaşy geçen wagty ýene-de şol dünkü ezilen adam bugün ezmän dowam edýär. Bu nämäni görkezýär? Hani Kur'an-ul Berdimuhammed narsistiyat da yani şol halkyň içinden bir çıkan ene at minip görendir, it bakyp görendir, ýa ulaw däldir, ulaw sürüp görendir, ýa ok ýere gatyp beýim halkyň içine görkezip. Onuň KGB tarapdan bir nemesi bar da, hadi adyma çen okup teýdali çäreler diýämine hemen bir üç nemecikler bar bolan atlary. Ona bir ret onsoň yani görüldi bolýar, yani ýa-ni oňurgasy gopurlan ahlaksyz goýulan halkyň görüldi bolýar, bolany şol Guran ulynyň Guran-ul Berdimuhammedyň şonuň ýaly wideolar palaşýarlar, şahna synet görüňür. Özüçe halk tartışýandyr bol aralarda. Neme diýýändir? Prezident oza menem şeýdir. Ene diýmek, olum Guran-uldan üç adam da olum şonuň ýaly narsist adam. Şol adamyň prezident boldy, haqqy bar diýen ýaly neme düşünje bar da, o nemede. Şoň üçin ene ministrler uzak gitmän, odan depeden çykypdy, ýa beýle türmelerden çykyp, ýok edilipdi, ýa maskalasy dagadyp bar oglan pul elinden alyp, ýa-da onda munda soň garagulçylyk çekdi. Yani şol adamlar narsist bolan soň sapak aly bilmäsler durmuşdan, ýa özlerini tananok diýip aýdar. Özüne häsiýetlendirme berip bilenok. Şoň üçin şoň izilenok. Ýöne neme bolup durandyr, işinde düýpli kemçilik göretdi, eýtdi, beýtdi, ogurluk etdi, bedire ogurlady da pul ogurlady. Şonuň ýaly izi dowam etip durandyr. Indi prezidentiň nemesine geleli, yani özüň prezidentlik görkezýän, men prezidentlikde kabul etdim bolýar da,
özüne halka prezidentlik wörkäzýän bir neme bardyr, adamlar bardyr. Ene gitti at mindi. Oradan ýöri köçän takladylar, içindäki işleýän işgärleri çykardylar. Şol bir tane adam at minjek diýip tutuşnäçe adam daşynda. O kameramanynyň hyzmatçysyndan nahar şerýärine şopary garaguly onuň ondan gitdi tüpen atmana gitdi. Ýene de şonça orada bir tane adamyň daşynda nästan hyzmatçy gitdi ulag mindi. Ondan şol atlaryň her biriniň öz maliyeti bar ýa. Çykdyjysy bar. Bir giden adam işletýän sen. Bir giden zatlar ulanýan sen. Ondan maliyeti bar. Bu prezidentiň aýlygy belli. Ol edilen işleriň maliyeti belli. Niden alınýan bu pullar? Hakkı var diýär prezident o menem eder. Diýmek gaznadan, ýani seniň kisäňden, halkyň kisändinden alýar. Şular ne diýär? Merkel'i görün, Germaniýanyň prezidenti. Ýanynda bir tane garagul bar, gije işden soň markete girýär, halkyň girýän marketinde girýär. Öz el jagasy bilen produktasyny alışdyrýar, her elinde bir sumka girýär. Şol bir adam hem şopur hem neme garagul. Öýne tarap akitýär. Bizimkiler nähil köçän tutupdyr. Ýakub ýyl işden boý. Şahsiyet kultu da bar da neme tecrübemiz var. Nemeden Sovetlerden, Sovet Soýuzundan Staliniň şahsiyet kultu var. Şahsiyet kultu zaten doğrudan doğru narsistlik bilen baglydyr. Maneviyliçe diýilýär şahsiyet kultu özüni, kultuny özüni nemetmek ýokary narsistler hem şonýana özüni beýgeldir, öwgi, kritik etmek bolmaz, özüni şol beýiklerde şonuky dogry, şonuky neme maneviyliçe öz bir kesel dagy özüni neme ýana hasaplamak maneviyliçe diýilýär, da kesel de Abdülberdi Muhammedow paşanyana özüni her zat edip bilýän, deňe şol edip bilýär, arasda türkmen hem şol ýöne özüni maneviyliçe şahsiyet kultu özüni yüceltme ýa narsistlikden doğrudan dogry baglydyr. Başlan sözüňizden beri dowam edýär. Ene şol indi hasta adamlar da ene şol häsiýetler özüni saklayan adamlar, hasta adamlar. Yani narsistlik geçer, şol hakiki. O özünden başka türkmen ýokdur, galanlar gazaçyk milletdir. Gazaçyk millet bolandan olar ortada adam dem olar. Göbek kanynyň daman ýeri. Türkmen olmasa ýene bolar. Diýmek olar türkmen däl diýen nemeni berende ýa neme bolýar-da. Belli bir topar adam ýa yndan hökmende ýaşamak. Munasip galanlary sürünmelisiz diýen ýaly nemeni berýär-da. Düşünjäni berýär. Her bir aýdylan sözüň arka tarabyna seretseň başga neme çykýar. Onuň nemesi çykýar. Özü çykýar şu aýdylýan sözüň. Agramy görnýär. Ondan ýani şu zatlary hene göreldi diýendirler. Geçen ýyl içeri işler ministrligi nemede spide ýokanç keseller spide barlyga geçer 90 götürmi keselli. Bular ondan meydanda gelip çıkıp duran adamlar öýüne gelen soň neme özden anna da geçerler o. Nerden bolýar bular? Nerden nemede? Bizleriň hukuklarymyzy goramaly. Bizim hazinamyzdan aýlyk alyp oturan adamlar. Halkyň nemesini, namusyny depläp
ýa-da ine şol mejlisiň şu wagtky mejlisiň nemesi predsedatel diýilýär. Şol dünýä gözel näme şoňady bir zat bar. Çykyş edýärler geçen ýyl nemede Birleşen Milletler. Bizde adres kod ýok ýa-da ýyllar üçin de. Ýöne häzir owa seredip görýän bolan neme ýurdun içine seredýän bol mekteplerden sadikden başlaýar. Onda bunu geýmeli, bunda bunu geýmeli. Mektebe barýar şo bir köýnek takýasy beşgajorrak bolanok eňinde şo neme milli ýaşy baryň bir meňdeş bolmaly. Inkubatordan çykan. 10-10 klas oturýançada oglanlar şonuň ýaly gyýlarym bilen aldy. Institutda baran soň ýene şonuň ýaly. Ene arada hesem habarda koýuldy. Marda neme geçirilýär, çara geçirilýär, neme boýunça, täzeli boýunça garşylama. Dress kodlar şolaň hemmesi ak eşikli. Körmeli şolaň zorlan geýdirilendigi. Habaram gelip durýar. Dress kod däm onda. Bular ýalan sözlemän bir hil neme bolupdyr bulara. Ýalan Ýetirlerini bar, bunu biznesde döndürip koydular. Hasan üniversitede bar. Matasyny özlerinden satyn almaly. Etdir şol mektep neme ýanak diktirmede bir öz dikinçileri var. Pulunu vermeli, etdir şolardan matany satyn almaly, şolardan dikinçilerine diktirmeli. Paketlerim şöyle, o sumkalarım şöyle, ardancak bir ýönekay neme kalitesiz birkaç tane olan sumkalarım neme bahadan uruvatıyorlar, biznes et koyuyorlar. Ondan şeyle var da kolektivni narsizm diýenem bir zat. Yani şu Berdi Muhammedow'un garyndaşlary. Özüne elita diýen bolup. O beýlekleri pes görüp özleri var. Neme aralarında gatnaşyp aralarında şeyle var neme döredip bunlar iyi neme adamlarmış, iyi elitli adamlar, iyi böyle eliyetli adamlar hemme ratlar da var, toy veren vastan ýöne neme bayfırak döküp saçıp toy verip bütün milletten bulara ne mesya bulara özenýärler. Bularym dine özleri hamala nemesi bir ýurdun gaýmagy, bir ýurdun nemesi ýana özlerini gorkadýarlar we beýleki milletlere de neme beýleki adamlara da ýokoýdan aşaklar aýarlar. Başga welaýatyň adamlaryna. Da kolektivni narsizm demek. Sanka Berdi Muhammedowyň näme kaka bilen näme arasy beherden arasy hakykat bilen arasy türkmen deşýän akbaram arasy hamala ba arasy türkmen arasy eli tanışdylar. O da kolektivni narsizmä gelýär. Bularym bir kesellädi. Şuňa bir statistika bilen garşylaşma arada. Şu kolektivni narsizm boýunça iň uly prosent 63% Russiýada bar eken. 11% Şwýçariýada bar eken iň düşüren. Iň köp bol kolektivni narsizm sosialistik ýa-da kollektivizasiýa bar ýerlerinde göreýän. Dowam edelim. Hawa neme diýerler da halka görelde görkezýärler. Bilgisiz goýulan halkda ýurdun içinde. Ne internet var, ne metbuat var, o karyaly institut, üniversitet diýende de şol diňe çäragatda böyle onsoň okan ol doktorlamyň molumlamyň nimşaraýat waýdan bilgisiz bolup barýar. Bar onsoň doktorlarym bir kesellige gelse şoň üstünde öwrenýärler. Olaryň bir neme ahlaksyz doktorlarym. Bir kesellik gelýär, ine biz başarýas diýerler de täze nememiz geldi. Şonuň bilen sizi nemetjek. Saglygyňyza gowuşturjak siz ýa-da öz nemesini birinji gezek edip oturan işini bir hastaň üstünde barlap bolýar. Olam bir ahlak.
Hawa sen institutda sen öwrenmälisin, dogry. Ýöne öz watandaşyňa onu aldap edip bilmeýän işiňi, öwrenmedik işiňi, okumadan işiňi nädip seni ol bir dir adam üstünde geçirer? Ahlaksyz. Men ýene-de men ol näme? Birine näme kasamam içýärler ha, Hipokrat'ın kazanı. pakrada kasam içip zat edip pul barzady ýalan doktor. Olumlaň hem şonuň ýaly. Indi halka göreldi ortaýarlarda. O neşildi iň erwes adam şu goşadyrna içindäki özüne elita diýär. Bianka halkam şolaryň agzyny konjak bolup, şolaryň edenine çok, şolaryň geýen köýnegini giýjek bolup, nemedip köýnek giýýärler, şolaryň eden toýuny etjek bolup, meňdetjek bolup, kardywaryny alyp edýärler, o toý kardavat diýerler, ondan soňra öýlenden tamam daşarýarda çykyp ýörüşleri. Şolaryň eden sadakalaryny etjek bolup bara haýyr helek halkam. Kardan karda bak geçer. Yorgona wara aýamy uzadan alyberek. Ýok, sen sever şeýle bir neme döret goýdurlar ortada. Sen şu zatlary etmesen, sen bu jemgyýetiň içinde bar bolup bileňär. Ketlenýärden adam adamynda görülemär. Sen bir ogluňa toýam edebilmedin. Sen bir sadaka da berebilmedin diýen bir neme toplumyň başgasy bilen garşylaşýar. Bu toplumyň içinde, bu sürüýüň içinde bar bolmak üçin sen şonu etmek zorunda. Şondan ýurduny çädir, ýöne bir-birine kowalaşmak. Ola toý etdi-de, bu toý etmedi. Ha etjekde, karz alyp etmeli, öýdüp etmeli, beýdip etmeli, daşary ýurda çykyp etmeli, etmeli ýöne. Şu ýagdaýa etip goýdurlar milleti. Nemede? O inkubatordan çıkan sarı cüceler ýaly birine meňdep kolektivizasiýa diýýäňde şonuň peýdallary da görelde örkezýärler birine edenine etjek, ýani şahsyýet däl hiç gaýry. Şonu näde? Otamuň içinde halk Dowam edip. halkyň içinde de muňa ýanky mesele örkezdik da komşusynyň azyk guruplara birini toy etişini görüp meňe oglum nä onça ýokmy? 20 ýyllap mal saklar, gazyl toplar, beýden onça ýokmy? Toy edýärler, eneslerediň. Iki ýoldaşyň biri neme diýär, bilýän bolsa şonu, şoň ýalňyşdygyny, şonu etmeli däldigini. Ýöne nemesi bar şöyle. Rusça bir söz bar ha, sila voli diýip. Türklere erdemlik diýip. Ortak Türk sözünde de, yani Türkiye boylaryň sözünde de erk diýilýär. Erk ýok nemede. Adamlarda erk diýilen zady nemedir? Ýatdan çykarpdyrlar. Özüň erkeden okmy diýerler ha. Ondan şahsyýet bolup bilmedik adam özüni erketmen başaran ok. Yani diňe toýda däl ol bilemok milletçilikdemi ya iş güýçdemi ya iş edende ya birden öwrenende erk diýilen zat gerek bolýar da. Onuň şol neme ýa-ni erk diýilen zat şahsyýetde bolýar. Ahlaksyz adamda erk bolan nokta ýene neme bolýar? Isleg bolýar. Jogap bermezlik hiç bir zada. Mesazatlar ona. Hani nemeler özün wezipeli, özün pullu diýip ataplayanlar baksy diýdi, ýene diýdi, toý tomba edip görendirler. Birden pul çykaryp, başlary çöle zada çykarýarlar-da üstlerinden pul seçip oýnaýarlar. Manat, dollar seçýärler. O başam hyzmatçy adam bir manat alsa özüninki ýoksa şo hereket bar, üstüne başyňyzdan pul seçmek. Men seni satyn aldym, sen men gulum diýenden manyny berýär. Men pully çylaýdym, bulaýdym. Şöyle göreldiler bilen halky
yere sokup barýarlar da. Bir öz erki bolan şoratlara garşy çykyp bilen adam, ýani özüne ruhsat bermeýän, ýani ýalňyçlykla ruhsat bermeýän adamlar göze ilenok, ylmam bolsa, bilmem bolsa çüýräp ýatyrlar öýlerinde. Ya onda munda işläp birendir gary işlerde. Edir şu wagtky sistemada şol näme, ýa-ni narsist diýen häsiýet bardyr. Şol häsiýet nimedir? İslenýär şu wagtky nemede. Rejimiň isleýän neme adamy şonuň narsist adam bolmaly. Şonu ýaşadýan narsist topar nemeler, toplum, narsist toplum ýaşadýar şunu. Şu rejimi ýa Nevit baýlygym neme böyle topraklanmadı. Bizinki däl öz toprağymyz kärende ulanýar. Yerasty ýurtdy baýlyklarymyz gurban bolup çykyp aýtdy, dördüncü ýerde bedi. Döwleten Osmaniýeti bolmaly aslında. Osman Uýsy başga at tapyp ýöne-de näme üçin dünýäde Türkmenistan türme boýunça dördüncü ýerde bu medakat. Dreskot diýip Birleşen Millet Gurulamasynda Zenanlyň öz çykyş edýär. Zenanyň öz çykyş edýär. Ýöne nira barsaň şo dreskot. Indi ol serediň ene birine meňzemekden zenanlar ýa erkekler diýip alýarsa, hem ortalama aşawatda nähilge indiler, geňiş geyinip başladylar adetleri. Doğru däme? Hemmesi şoňa meňzeş geyinip ödýän, ýani ortalama. Başga aşawatda uzak ýerlerim şolara meňzeýär. Demek şolam bir dress code bolýar. Men geýen zadymy gey diýen ýaly näme görelden ötkazýarlar. O da halk yani bir halka bilimsiz goýanakdyň halk näme birinden örnek alýar. Doğru sen awtoritet diýip özüňi tanadyp ene Niýazow bardy, Niýazowdan soň Berdimuhamedov. Niýazow manýagyň biri de. Ol natsistin ýarky natsist diýene. Etdir şanyana da belli diýen adam o ellerine yüzük takyp, yüzüklerini şeýtirip, özüni o peýgamber nemesine çykaryp görnüp durdy adamyň başyndan. Ketel natsist diýen kim? Bol ýygyndynam Berdimuhamedov ele halk kimden görem dalmaly? Olar ýürükde özlerini şol derejä şahsiýet derejesine getirýärler ki millet bulardan örnek alsın. Bunlaryň edenlerse şolary neme Hudaý hataplasyn. Şolaryň ýani eden zat dogry hataplasyn, özleriniň esirlik edilýän zatda. Sebunine gülüpek diýip çykýar. Öňler bardy, öňler ama akşam takkaly diplomat açykýarmy? Hemmege ýaşanlar. Hemme de bir mod etdirýär. Alynda gülüpek çykdy şu wagt. Gülüpek diýen hemme gülüpek geýýär. Ýok ýa-ni bir hawa senin milli ýeşiň diýipdiler-ki elbetde däl ýöne munyň bir hemme bir zady geýmeli diýen zat ýok. Ol sen bu gülüpekden etdirersin, sen ýene başga bir matadan dikdirersin, sen beýleki matadan dikersin, ýani her kim bir özüniň pikiri, özüniň modeli bolmaly. Bärde bolsa bir tanap biri etmeli, hemme etmeli sürü psikologiyası var da. İnsanlar bilimsiz oylan üçün, eğitimsiz, bilimsiz olan üçün insanlar kimden birine sevmedi şunu etýär. İnisiativa yok elinde. İnisiativa hoş görünmeýär bu toplum içinde. Sen birine şolara meňzemesen sen bar bolsaň toplumda. Sen çetlenýän bir toplumda. Oh. Üstad men bir zat çykyp belläýin, ruhsat berseňiz. Ine birine meňzeş bolmaly eşikler doğrudan pakazuka, görkezmet bar. Diýip indi pikir etişiň hem şonuň ýaly. Halkyň ine ortalama alwatyr ortalama barnyň pikir etişi bir meňzeş bolmaly. Köpçülükde seniň pikir etişiň başga bolsa
sen olardan däl diýip kabullanýar. Bu nähili sen nemet biziň kämeňdeşler sen pikir. Ýani tankyda neme däl bolar? Bir meseleni ortaga çykarsaň, tankyd diýilen zadyň bir nemesi bar. İşlem bir tankyd diýilen bir neme işlem bar. Şol bir işi ýa bir pikiri, düşünjäni tankydlasaň, her kim öz görüp bilýän, seredip bilýän tarapyndan tankydlasaň, şonuň ziýany aýrylýar, peýda tarapamasaň neme halk täkidine işlep başlaýar. Ana şol tankydlaýan bolan bular halk köpçüligi nähili düşünýär ama sen biz bilen pikirdeş däl, diýmek sen biziň duşmanymyz diýip düşünýär. Sen biziň ynanýan zadymyza ynananok, diýmek sen biziň nemeli duşmanymyz. Ana neme şu an Türkmenistanyň içi İslam dinine ynanýan ýalar da ýöne özleriniň musulman däldiginden bilen oklar. Tankyd etseň sen kafir bolýar, ýa ateist bolýar. Derem neme diýerler? Ýa-ni neme da ýa-ni keseliň adyny aýdyp oturýar, narsist adamlaryň nemesi da, häsiýeti da özünden başgany kabul eden ok. Men eşigim tary boldy, senkem tary bolaýmaly diýer. O neme maşgalalarym içine de singip giden bu düşünje. Ne maşgala köp sene narsistliğin yaşandı. Köp yaşandı narsistliğin. Tanıştır zaten. Öyle görmüşe çıkyan bir erkek her adet bilýär satyn aldy seversen. Her adet bilýär. Bu üç ondo. Ol öýüň hojaýyny. Her adet buruwan biler seni adamların yanında küçeldi benmiler, keseldi benmiler, dışarıda bu sefer adamın arasında da urulmiler, çağıran arasında da urur. Sen şunu diye, bir insan, sen şunu diye, duygusu yok sever. Bak, empati yok, duygu yok, sevgi yok. Bir insan sevmezse ağırdır mı canını ağırtmaz? El aldırmak bir yana dursun, canını ağırtmaz. Söz bilen ağırtmaz. Ama yok, dışarıda ormanı işletçeli görmeye, öyde ormanı işletçeli görmeye, seni aşağılamak, işletçeli görmeye, etibirin gücü kaçanlar, yananın mı ne başlaya sonra başı? Yananda da sevgi yok, öldürdü sevgini. Umuman yok. Öldürmene merekkel yok. Ve etibirin bu sene üstünden sonra etip başlaya yananın. Güçmüne geçti. Senin gücün kaçtı. O da seni tehdit eder. Her kimin yanında üstüne kıyırır, seni aşağılar, her kimin yanında. Silemez. Başkalarının içine de sink giden abi. Aslında gene bizim dememiz belli de aslında deme oyu geliyor. Bugün başkalarının institutumuz bozulur bizim. Yok başkalar yok. Ben şimdi bugün 33 yılın içinde ben için hep beter olduk, çürümeye başladık. Ben için sebebi Sovet Soyuzu'nda birazcık olsa da milliliğimiz saklanıp geliyordu bize. Ben için uş köp oluyordu. Orada yani uş köp olan için o vakti hükümet insanlarda birazcık olsa da vatan içindeki milliliğini canlı tutmak zorundadır. Şimdi geldik neme? Altına sıra asuda asman, uç yok, zat yok, milliliğim gitti. Ortada milliliğim yok. Olam ayrıldı. Tutup duran biraz milliliğim gitti, ayrıldı gitti. Buram anadan gelen bir klasik maşgalarını vardı. Bu işli maşgala yapayımız vardı. O da bugün başlamayan yurdunu ekonomik çönkürlüğe getirip onun nimetinde bilip edilen var. Neme dışarı atılıp çıkarılamayı insanlar dışarı göç etmeye mecbur edilemeyin. Bugün maşallah da yok. Bir içeride bir dışarıda. Onsuz ama aralarında hiç duygu yok. Böyle
O her aýsy bir ýere atyldan bir gezek oldu. Başga bir institutdan boduldy gitdi. Yok, iksem ýokdy. Tutup duran, bir şekilde tutup duran şu iksamat taktır. Oladam ýokdy. Şüýra oturşan şu. Indi wagtymda da ma bir saat bolup durýar. Jemle bersem bol. Bravo. Umumy jemlesek bizim şahsiýeti öldürilen doğun, bizim insanların sonuçyny ne ahlaki değer var, ne etik değerler var. Ýöne bir çüýra oturan bir toplum var. Halk derdi doğun. Çüýra oturan bir toplum var ve bu näde düzeltip bolýar, munyň üçin biz başa gitmeli. Başa, biz kulturamız, maýamyz var. Başa gidip baştan başlamaly. Ol öňkü biziň oguzyň, oguz kulturasy, öňkü biziň anançlarymyz, özümiziň taryhymyzy ýatlamaly, getirmeli hakyky taryhymyzy, özümiziň milliligimizi ýatlamaly. Has köp biziň öz türkmen dilimizde garyplaşdaýyn dilimiz. Has köp özümiziň türkmen dilimizde gepleşmeli, gürleşmeli. Tez. Cemiyet türetmeli, halk olmalı. Sesiňiz gelip Halk gitdi. olmalı. Indi nähili? Mä indi bol. Ýaxşy. Şeyde bir degeri bolan, ahlak degeri bolan bir cemiyet bolmaly, bir cemiyet bolwan häzirki ýaşap oturan bizi tedavar edilen bir sistema vardır, karantinli bir sistema, bir kolonyal bir sistema vardır. Bu sistemadan saplanmamız gerek. Bizden bir adam ýanak ýaşamalydyr şimdi. Adam mertebemize ýakşyr bir durmuşda ýaşamalydyr. Şonuň üçin ildeşler gaýrat edeliň, bu zatlary düşünmämiz 50% problemanyň çözgüdidir. Bolup duran zady düşünmeden. Şonuň üçin biz bu zatlary gaýta-gaýtalap aýtýarky, bu adaşan, bilimsiz, egitimsiz goýulan millet muňa düşünsün de ayağa galmasy kolaýlaşsyn diýip. Ogo. Ýene sözüňiz bitirdiňiz, menem bir kağıt dolduraýyn ondan. Bitirbersem. Indi şahsiýetiň döremi üçin ýene kökümüz bar da, ekan uzagymdan oguz kulturasy, ýani oguz ýaşaýyş düzgüni. Yani adam edip görkezýän ahlaki değerler bar da, şonu başka yerden öwrenmeli diýilen zat ýok. Özümizde var, ýöne şonu dikeltmeli bolýar. Ýetikden dil sözlerimizi dikeltmeli. Nemesi iş gerek. Dilçiler gerek, kulturany eger taryhy nädir sanasaň gidip otyr da bilen ol zatlaryň bir ustad däl ýöne özümçe öz düşünjäm aýdýan. Öyle. Sağollaşýar bolmasa. Hawa, bolýa. Sag boluň dinläniňiz üçin. Saglykda görüşeliň. Öyle sağ olun. Sağ olun.